والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى صدق الله مولانا العظيم وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن من أمن الناس علي في صحبته وماله أبا بكر ولو كنت متخذا خليلا غير ربي لاتخذت أبا بكر خليلا ولكن أخوة الإسلام وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما نفعني مال أحد قط ما نفعني مال أبي بكر وصدق رسوله النبي الكريم الأمين وثاني اثنين في الغار المنيف وقد طاف العدو به إذ سعد الجبلا وثاني اثنين في الغار المنيف وقد طاف العدو به وبه طاف العدو به إذ سعد الجبلا وكان حب رسول الله قد علموا من البرية لم يعدل به رجلا صحابای نبی در برچسی حق Ýaman ýolda imas hiç kaýsy mutlak. Sahabaýy Nebidur barçasy hak. Ýaman ýolda imas hiç kaýsy mutlak. Behişdi dur alardan kat'y on ýar. Beşaret berdi ol sultany ebrar. Abu Bakr Omardyr soňra Osman. Alydyr Talhadyr hem Abdurrahman. Zubaýr bu Ubaýda boldy ahbar. Said-u Sadiror aýgan bu on ýar. Tamamy hazyrin mejlisden muaddibana haýyş etýärin yhlas bilen bir mertebe Durud şerif okysaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly, hurmatly, muhlis, mutedeyyin musalman biraderler! Ul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Abu Bekri Siddik razyýallahu taala anhunyň awwalky bagşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Elhamdülillah, summa elhamdülillah. Perwerdigarymyzyň fazl-u ihsany, lutf-u keremi bilen Allah subhanahu we taalanyň towfyk-u hidaýat bermekligi bilen we sizler muhlis, mutedeyyin musalman biraderleriň muhabbet-u yşk-u alaka-u ragbatlary bilen we sizleriň dualaryňyzyň berekedi ki elhamdülillah Taryhy Yslam we Sireti Taýýibeýi Resulullah sallallahu aleýhi we sellem 240 bagşda 240 jumada huzurlaryňyzda batefsil beýan boldy. We alhamdulillah hemmesi zabt bolup Mahfuz bolup, resanalarda neşir boldy. Elhamdülillah awwalyndan ta ahyrynaça aýtdyk we eşitdik. We indiden beýle hem her birekleriňizden takaza etýärin ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek zindeginamalaryny, sirat u sawanihlerini ki 240 jumada beýan etdik. We mufassalan beýan boldy, Wiladeti ba-saadatlaryndan tutup ta rihleti mübarekelerine-çe. Şol jihetden her bireklerimiz Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek siratlaryny öz zehinlerimizde mahfuz saklamaly we ýadymyzdan çykanlaryny dubara eşitmeli. We eger özlerimizde zapty ýok bolsa, sapty ýok bolsa, haýsy byradarlarymyzdaki bar, talyp-ylymlaryň nezdindeki mawjud, olardan sapt edip almaly, eşitmeli, bellemeli, ýaddaşt etmeli. Zindegilerimizi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek uswe-i hasenelerine mutabyk ötürmeklige köşüş etmeli, taki dünýä we ahyretiň kamýaplygy bizlerge nesip bolar ýanar. Hemçünaniki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek zindeginamalaryny eşitmeklik, bellemeklik, ýatlamaklyk, oňa amal etmeklik bizlerge muhim. Şonuň şekilde Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň sahabalary, hususan Hulafai Raşidinler, çaryýarlaryň zindeginamalaryny aýtmaklyk, eşitmeklik, bellemeklik bizlerge nihaýat muhim. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem öz mübarek hadyslarynda aýtýarlar, Aleýkum bi sunneti, Eý meniň ummatlarym, sizleriň gerdeniňize lazym ki meniň sünnetlerimi mähkem tutuşlyk. Meniň sünnetlerim mähkem tutuň, sünneti kawly bolsun, sünneti fi'li bolsun, sünneti takriri bolsun, meniň sünnetlerim mähkem tutup, meniň uswe-i haseneleryma. tarykaýy hasenlerime amal etseňiz, sizler maňa wakyýy ummat bolup, dünýä we ahyretde kamyýap bolarsyňyz diýýär. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. We Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Men tereke sünneti lem yenel şefaati. Her kimi ki meniň sünnetimi terk etse, meniň zindegime mutabyk zindegi etmese, bul dünýada-ha onuň özi haýr-u bereketlerden mahrum bolmalu bolmaly. Bul dünýada oňa bir izzetmendana we abrumendana zindelik nesip bolmaýar her kimi ki Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek sünnetlerini terk etse, sünnete muhalif zindelik etse, o bir ketdeken waid ahyretde şul ki lem yenel şefaati. Kyýamat gün meýdany mahşerde nefsa nefsi bolup duran halatynda her bir insanlarga Bul dünýadaky perzentleri, jawan perzentleri, dünýadaky malu, döwletu, surwatu, sermaýalary, mansabu, çökileri onuň derdine ýaraman, kyýamat güni Allah Taalanyň azabyna, kahru gazabyna, jähenneme giriftar boljak durup duran halatynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň şefaaty ol adamlarga nesip bolmaly ki bul dünýada pygamberlerimiziň syraty taýýybalaryny eşiden bolsa we oňa amal eden bolsa. We her kimi ki pygamberlerimiziň mübarek syratlaryny, sünnetlerini terk eden bolsa, lem yenel şefaati şol hassas, hatarnak halatda meniň şefaatym nesip bolmaýar diýdi. Allah Taala nejat bersin amin diýiň bawazy bilen. Hemmelerimize mahbub Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek syratlaryny öz kalplarymyzda mahfuz saklap, bar-bar eşidip we ony öz zindegimizge tatbyk bermeklige towfyk we hidaýat nesip etsin. Amin diýiň bawazy bilen. We şonuň şekilli Pygamberlerimiz aýtdylar, Aleýkum bi sünneti we sünneti hulefaiýer raşidin. Sizler lazym tutuňlar meniň sünnetimi we meniň hidaýat ýafta halyfalarymyň, emirlerimiň, janyşinlerimiň sünnetini mähkem tutuň ki olar Abu Bekr Siddik, Omar Faruk, Osman Zinnureýn we Hezreti Aly Haýdary Karrar Rizwanullahi Taala aleýhim ejmainler Hulafai Raşidinler bolýar we bularyň sünnetlerini mähkem tutuň diýdiler. Wa azzu aleýha bin nawajiz Azy dişleriňiz bilen mähkem dişläňler diýdi. Meniň sünnetimi we meniň çaryýarlarymyň sünnetini, syratlaryny azzu aleýha dişläňler şol sünnetleri bin-newajizi azy dişleriňiz bilen. Matlap şul ki her kança puhta tutuňlar, her kança mähkem tutuňlar. Azy diş bilen bir zady mähkem dişlense ol aňsatlyga goýberilmeýär. Aňsatlyga hata iýmeýär. Şonuň şekilli hata bermän, meniň sünnetlerimi we meniň çaryýarlarymyň sünnetlerini mähkem tutuň diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. We ýene Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Ashabi kan-nujum. Meniň sahabalarymyň her birekleri asmandaky ýyldyzlar şekilli. Febi'eyyihim iktedeýtum ihtedeýtum, Kaýsyna ki sizler uýsaňyz, iktyda etseňiz, yzyna ereşseňiz, ihtedeýtum, hidaýat taparsyňyz diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Şol jihetden bizlerge muhim aziz komlar, aziz muhasin sefitler, aziz jawan u nowjawanlar, bizlerge muhim ki bizler Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň syrat u zindeginamalaryny, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň Hulafai Raşidinler çaryýarlaryň syrat u sawani u zindeginamalaryny we hemçünan sahabeýi kiramlaryň syrat u sawani u zindeginamalaryny eşitmeli. Wagt bermeli. Fursat çykarmaly. Öz telefon u mobaýllarymyza Alaty zabtylarymyza zabt etmeli, mahfuz saklamaly, eşitmeli. Mubtazal filmlerden ýalan, kataan. Kizip, hiç hakykaty ýok filmlerden ki ynsany fahaşlyga we aýýaşlyga tarap alyp gitýär. Orakam filmlerden telefonlary dolduryp ýörenden görä, gijelerimizi, gündizlerimizi Saatlarymyzy zaýalap ýörenlerden görä, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek sünnetlerini, zindeginamalaryny eşitsek, hem dünýäde haýr-u bereketimize sebep bolýar, kamýaplygymyza, yzzet-u abrumyza sebep bolýar. Dakyka we saniýelerimiz Allah Tagalanyň haýr-u bereket-u rahmeti bilen ötýär. We ahyretde hem Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň şefaatiniň nesip bolmaklygyna sebep bolýar. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Şol jihetden öz telefon we mobaýllaryňyzdan delete ediňler, ýuwduryňlar, saflaňlar serial we filmleriň çirk we çatallaryny, wirusy, muhliklerini telefonlaryňyzdan päkläňler. Telefonlaryňyzy saflaňlar! Her kaýsylaryňyzda telefonlar bar, ketde telefon we maýda telefonlar bar, memoriler bar, ki olarda guna-gun sapdylar bar. Tamamy fahaşlygy we aýýaşlygyň zalalat we gumralyga tarap suk berýän gaýry şer'i tamamy mubtazel filmleri, seriallary çykaryňlar. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek syratlarynyň beýanlaryny sabt ediňler. Barha eşidiňler. Işläp oturan pillasynda aýtdyryp goýuň. Motor haýdap barýan pillasynda aýtdyryp goýuň. Hem diwarlar bilen hem mejlis bolup oturan pillasynda aýtdyryp eşidiňler. Ta ki dünýä we ahyratyň haýr we bereketi nesip bolar ýana. Hidaýet we kamýaplyk nesip bolar ýana. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Hemmeleriňizden muaddibana haýyş şul ki, indi bir sapar eşitdik şol kifaýet eder diýip goýmaň. 240 bagşy ki, huzurlaryňyzda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň syraty taýýybalary beýan boldy. Ony bar-bar eşidiňler, tekraran eşidiňler we amal etmeklige koşuş ediňler. We indiden huzurlaryňyzda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň halyfai awwaly, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge awwalin iman getiren şahsyýet, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň nubuwwet we risalatynyň pişrafty üçin, Kuran we hadysyň neşr we işaaty üçin, dini mukaddesi islamyň baýragynyň serbulentligi üçin moý-sepitligini, janyny, malyny, ähli-öwlatlaryny, zindegilerini gurban eden şahsyýet Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň syraty taýýybesi huzurlaryňyzda silsile-be-silsile beýan bolmaly inşaallahul aziz. Allah subhanahu we taala men bendeý ajyzga seý tarykada yhlas bilen, lillahiýet bilen, tefsil bilen, Aýtmaklyga towfyk-u hidaýat nesip etsin we sizlerge yhlas bilen, muhabbet bilen eşidip, öz kalplaryňyzda mahfuz saklamaklyga we hemmelerimize jamaýy amal giydirmeklige towfyk-u hidaýat nesip etsin. Amin diýiň bu awazy belent. Aziz kowumlar, wagtyky Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Bul dünýäi fanydan rehlet etdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň jesedi mübarekleri defn edilmänkä sahabeý kiramlar zarurat ihsas etdiler ki pygamberlerimiziň jaýyna awwal bilen bir janyşin taýyn bolsa, pygamberlerimiziň jaýyna awwal bilen bir kaýmakam taýyn bolsa, Ta ki pygamberlerimiziň 23 ýyllap döken ganlary, döken gözüniň ýaşlary, eden hyzmatlary, beren gurbanlyklary, alyp gelen dinleri zaýa bolmaz ýanak, pygamberlerimiziň jaýyna bir laýyk, bir gamhar, bir wepadar, bir fidakar, bir kurbany bolan şahsyýet sahabalardan taýyn bolsa diýip, sahabaýy kiramlar şunuň zeruratyny ihsas etdiler we şul barada Sakyfeý Beni Saidada bular şura munakyt etdiler, meşwere etdiler. Bil ahyra Meşweranyň ahyrynda şul taý boldy ki, Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň jaýyna halyfa, janyşin we kaýmakam bolup. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň dininiň hyzmatlaryny piş alyp gitsin we sahaba-i kiramlaryň hemmesi muňa hemkar bolsun diýip ana şul tawafyka ýetişdiler subhanallah diýiň bu awazy bilen. Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhunyň Hilafatynyň bahaýr inşallah olaryň imaratynyň tefsili wakyalaryny aýanda mejlislerde huzurlaryňyzda beýan ederis. Amma bul mejlisde Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu taala muhtasar taarufy Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhu kaýsy kowumdan bolýardy? Kaýsy kabyladan bolýardy? We bularyň ady nämeti? Bularyň atalarynyň ady, bularyň eneleriniň ady nameti? We bular Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden kança ýaş tapawuty bardy? We bular kabla Islam, musulmançylyk, dini islam gelmezden owal bularyň weziýet we halatlary narakamty we dini islamyň dawaty şuru bolandan soň bularyň karnamalary narakam boldy, huzurlaryňyzda silsile be silsile beýan bolmaly. Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu taala anhu Arap kowmundan bolýar. Hem çünki Pygamber sallallahu aleyhi we sellem Arap kowmundan bolýar. We Arap kowumlaryň içinde ketde-ketde 10 kabile bardy ki, şul kabileler gaty bir Yzzetli, ehtiramly, haýsyýetli, mansaply kabylalar tanylýardy arap kowumyň içinde. Kabyleý Benu Haşym, kabyleý Benu Umaýýa, kabyleý Benu Nawful, kabyleý Beni Abduddar, kabyleý Beni Esed, kabyleý Beni Temim, kabyleý Beni Mahzum, Kabileýi Banu Adi, kabileýi Aj we kabileýi Saham. Şol ketde-ketde arabyň içinde tört, on kowum bardy. Bularyň her kaýsysyna bir muhim wezipeler berlenti we bular her kaýsy öz içinde bir ketdeken nefer serdar mukarrar edentiler. Şuraýy dahneferi diýerdi, namaýendeýi dahneferi. Ki, şular bir zada tawafyka ýetişseler, tamamy kowmy arap şony tassyk etýärdiler we taýyn etýärdiler. We şul on kowmuň içinde, tamamy Jeziretul Arapda şul on muhim berjesta we zişan sahibi mansap, sahibi suruwat, Zi-rusuh kowumlaryň içinde bir kowumyň özi kowmy Beni Temimdi. Hezreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu ana şol bahaýsyýet, mu'tabar, muassir kowumyň jümlesinden bolýar, Benu Temim kowumyndan. We bularyň zimmedarlygy araplaryň içinde her ýerdeýki mutawajjih bolan katl bolsa, Kaýsy bir kowumda katyl bolsa, şo katyl faýsalany etmeklik, kysas alynsyn, ýa hunbahaw diýet berilsin, ýa sulh edilsin, şul faýsalany etmek şul kowmy Beni Temimiň zimmesineti. We kowmy Beni Temimiň özi Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu özlerine namaýende edip goýupdylar, subhanallah diýiň bawazy bilen. Hezreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu zamany jahiliýetde kabl az islam hem bularyň özi bir maýda adam däldiler. Bularyň özi bir addy adam däldi. Arabyň on ketdeken kowmunyň içinde kabile-i Benu Temimiň serdary, namaýandasy, moýsefidi bolýardy, subhanallah diýiň bawazy bilen. Katl faýsalalary, kysas we hunbaha faýsalalary Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu enjam berýärdiler, subhanallah diýiň bawazy bilen. Şu rakam bir zi eser u barusuh şahsyýetdi Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu. We bularyň asyl atlary Abdullahdy. Abdullah, Abu Bekr bularyň künýetleridi. Atyk we Syddyk bularyň lakaplarydy Subhanallah diýiň bawazy bilen. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Abu Bekri. Syddykynyň özi dini yslamga eden hyzmatlary, beren gurbanlyklary sebäpli Allah subhanahu we taala muny jähennemiň odundan azat etdi. Atyk bamany azat edilnen. Bul jähennemiň odundan azat boldy, munuň jaýy jennet diýip elan etdiler. Şol jihetden Atyk lakap Abu Bekr Syddyga berildi. Subhanallah diýiň bi awazy belent. Bir wejhi tesmiýesi. We ýene bir wejhi tesmiýesi şul, şul ki, Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala neseplerinde, atalarynda, babalarynda, baba kelanlarynda ýeddi puştunaça, ondan aňra barynçan hiç bir dagu, aýbu, onda hiç bir nuksanat ýokdy. Munuň özi ýagşy neseplidi. Neseplerinde aýypdan päkdi. Aýypdan azat edilendi şol jihetden bularga nesepde Atyk diýip lakap berildi Subhanallah diýiň bi awazy belent. We ýene bir weji tesmiýesi şul ki, Atykyň manasy azat edilnen, tamamy aýyplardan we nuksandan alaýda edilnen, juda edilnen, Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu zamany jahiliýetde şeraphorlugu, zynakarlygu, fahaşlygu, aýýaşlygu, tamamy bişeremliklerden, bihaýalardan, günah işlerden, mafasidi ahlakydan pak we mubarradylar. Safa we sütre zindelik etýärdiler islamdan owwal hem, zamany jahiliýetde hem şol jihetden bularga Atyk diýip lakap berildi Subhanallah diýiň bi awazy belent. Garaň aziz kowumlar, her kimiki pakize zindelik etse, her kimiki sadykana zindelik etse, her kimiki Takwalyk, taharatly zindelik etse, Allah subhanahu we taala bul dünýäde hem oňa ýagşy lakap nesip etmeli, ýagşy yzzet nesip etmeli, ýagşy abru nesip etmeli, ýagşy haýsyýet nesip etmeli ki, Allah subhanahu we taala bizi sizlere hem nesip etsin. Amin diýiň awazy bilen. We bularyň bir lakaby Siddikdi. Siddik lakaby hem bularga Pygamber sallallahu aleýhi we sellem berdi. Siddikiň iki manasy bar. Bir manasy ökderäk rastgoý. We bir manasy ökderäk tasdyk etgüçi. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu tamamy musulmanlardan görä Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi ökderäk tasdyk etdiler. Subhanallah diýiň bi bilen. Hemmeden owwal pygamberlerimiziň nubuwwat we risalatyna, alyp gelen şeriatyna, dinine tasdyk eden, iman getiren adam kim bu awazy belent aýdyň? Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Men wagty ki nubuwwat we risalat berenden berilenden soň Her kimge iki dawat berdim. Meniň dawatymy eşidenden soň bir azajyk tereddüt edip durdy. Bir azrak bir, munuň özi, pesu-piş etdi. Bir azrak wagt aldy. Men bir meşwere edeýin. Men bir kelläme dem berip göreýin. Men bir atam-enem bilen maslahat edeýin. Men bir kowmy-garyndaşym bilen meniň özüm bir oturyşyp göreýin diýip menden wagt aldy. Amma Abu Bekr Siddiga wagtyky dawat berdim, dawat beren ugruma meniň dawatyma lebbeýk diýip hiç oýlanman, çotlanman kelime-i şehadet okyp musulman boldy diýip Subhanallah diýiň bawazy bilen. Şol jihetden pygamberlerimiz bularga Siddik diýip lakap berdiler ki, dini islamy, nubuwwat-u risalaty, Kur'an-u hadysy ökderäk tasdyk etgüçi Subhanallah diýiň bawazy bilen. Wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Meraç gijesinde Meraja baryp geldiler. Soň bir gijäniň içinde Allah Taalanyň kudraty kamylysy bilen ýeddi gat asman, arş-u kürsi, lawhu kalam, sidratul muntaha, arşy muallaga barynça syýahat etdiler. Sekiz behişdi, ýeddi tabaka dowzahy hemmesine bir gijäniň içinde syýahat berdi, bir gijäniň bir muhtasar hissesinde. Pygamberlerimiz wapas gelýän pillasynda Allah subhanahu wa taalaga aýtdy ki, Perwerdigara, wagty ki men ertir baryp, Kowumlara eýlan etsem ki, Allah Taala bu gün agşam meni mehman etdi. Meni ýeddi gat asmandan ýokary Arşy Muallaga alyp bardy. Jennet u dowzahlary saýahat etdim, ýeddi gat asmany saýahat etdim diýsem, meniň bul habaryma kim yşanar diýdi. Kim yşanar? Bul ýer bilen asmanyň ortasy 500 ýyllyk ýol bolsa, her asmanyň ortasy 500 ýyllyk masafa bolsa, Hana-i Kaba bilen Beýtil Mukaddasyň ortasy bir aýlyk ýol bolsa, Men Beýtil Mukaddasa bardym, ýeddi gat asmana bardym, Sidratul Muntaha bardym, Arşy Muallaý Perwerdigara bardym diýsem, kim yşanarka diýdi. Perwerdigarymyz aýtdy ki, Owwal bilen seniň Mi'rajyňy tassyk etjek Abu Bekr Siddik bolar diýdi. Subhanallah diýiň owazy bilen. Wagty ki pygamberlerimiz ertir gelip elan etdiler, hemmeden owwal muhalyfatçylyk eden Abu Jahldy. Bol, aýtdy ki, mana indi Muhammediň, nauzubillah, mejnunlygy, munuň diwanalygy, munuň gepiniň ýalaýylygy zahyr boldy. Bizleriň karwanlarymyz bir aýda, bir aýda Beýtil Mukaddasga ýetişýär. Bul aýtdy ki, men bir gijede Beýtil Mukaddasa baryp geldim. Ýer bilen asmanyň ortasy 500 ýyllyk ýol. Bul aýtýar ki, men bir gijede ýedi gat asmandan ýokary çykyp geldim. Mana indi munuň mejnunlygy nauzubillah zahyr boldy diýdi. Munuň özi çapalap Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala ýanyna bardy. Aýtdy ki, eý Abu Bekr, eý Abu Bekr, sen tur jaýyňdan diýdi. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anh jaýyndan turdy, aýtdy ki, göter bir aýagyňy diýdi. Bir aýagyny ýokary göterdiler. Aýtdy ki, bir ýaňky aýagyňam göter ýokary diýdi. Amma iki aýagy ýokary ýokary göterip durup bolmaýar. Näşe göteren ýok aýtdy ki, iki aýagy ýokary göterip durup bolmaýar diýdi. Aýtdy ki, seniň dostuň Muhammed aýtýar ki, men bir gijäniň içinde Beýtil Mukaddasa bardym. Ýedi gat asmanlary çekeledip geldim. Allah'yň arşyna bardym diýip aýtýar. Ki sen iki, bir aýagyňy ýokary göterip, ikilenji aýagyňy ýokary göterip bilmese, durup bilmeseň, bul seniň ýaryň, seniň dostuň Muhammet nädip munuň özi bir gijäniň içinde munça uzak masafalar, munça belent ýerler taý edip biler diýdi. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala aýtdy ki, Aýa şul habary Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýtdymy diýdi. Abu Jahl aýtdy ki, Beri, gulagym bilen eşitdim diýdi. Hazreti Abu Bekr Siddik aýtdy ki, Abu Jahl, mutawajjih bolganyň, eşitginiň, eger şul habary Allah'yň Resuly Muhammedur Resulullah aýdan bolsa men biduni çunu çara kabul etýän diýdi. Subhanallah diýip awazy. Kabul etýärin diýdi. Allah Taalanyň kudraty bar. Bir gijede, bir gijäniň içinde bir saatda bir muhtasar hissesinde öz mahbub pygamberini mundan hem uzakrak ýere alyp gitse hem kudraty kamyl diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Men biduni çunu çara, biduni taraddud, biduni şek Muhammedur Resulullanyň Miraja baryp gelenini kabul etýärin diýdi Subhanallah diýip awazy bilen. Wagty ki pygamberlerimiz Hazreti Abu Bekr Siddigiň bul tasdykyny eşitdiler, gaty hoş boldular. Wa Siddik diýip at berdiler Subhanallah diýip awazy bilen. We ýene bir wejhi tesmiýesi şul ki Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhu tamamy zindegisinde kablal islam we ba'dal islam Hiç bir muşkulaty musybat üstüne geljek bilen, hiç bir muamele muaşiralarynda abad zindegisinde bir mertebe hem ýalan geplemän eken subhanallah diýip awazy bilen. Ýalan geplemän ekeni. Şol jihetden Allah subhanahu we taala tarapdan Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme vahiy geldi ki şol dostuňa Abu Bekirge men tarapdan hem Siddik diýip lakap berginiň diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Onda Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhuň ady Abdullah we iki lakaby bar meşhur lakap Siddik we Atyk we bularyň kunýeti Abu Bekr, atalarynyň ady Abu Kahafa Osman ibn Amir we bularyň eneleriniň ady Salma binti Sahr eneleriniň ady. Ata tarapyndan altylenji puştda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge hem nesep bolýar ýetişýär pygamberlerimizge. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň hem altylenji puşty, Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhuň altylenji puşty. Bularyň özi Murra diýen şahsyýetde tamam bolýar, altylenji puştda nesepleri bar Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge goşulýar. Wagtymyz purra boldy bir azjyk wagtyndan ötdi mazeret dilýän hemmeleriňizden inşaallahul aziz silsile be silsile. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň awwalyn janyşyny, awwalyn wepadary we awwalyn halypasy Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhunyň göwher u jöwherden görä zyýadarak arzyşly eden hyzmatlaryny, beren gurbanlyklaryny, zindeginamalaryny inşallah huzurlaryňyzda silsile ba silsile piş ederis. Allah subhanahu we taala hemmelerimizi yhlas bilen eşitmeklige, olaryň zindeginamalaryny mahkem tutup şolaryň yzyna ereşmeklige hemmelerimize towfyk we hidaýat nesip etsin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma ýesifun we selamun alel murselin welhamdulillahi rabbil alemin.